Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim hadis kitabında geçen hadisinde diye "Sınfani min ehlin nar lem arahuma kavmun ma'ahum siyatun ke'eznibatil bakari yadribuna bihen nas ve nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun mailat ru'usuhunna ke'asnimatil buhdil ma'ilah la yedhulnal cennete ve la yecidna rihaha ve inna rihaha la yucadu min masirati kaza ve kaza." Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aydiya bu ümmetten niye menin görmediğim iki topar insan çıkar deyip aydiya. İntak yok diye men olar görmek diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emma neyme son çıkar şu iki topar insan niye. Şoların bir kim ellerine diye sığırın kuyruğu yalı kamçılar bilen insanları urup sütem ediyenler, zulüm ediyenler, haksızlık ediyen insanlar diye. Demek ümmetin içinde şeyle bir zalimler peyda olacak, adamlar urup yencip sövüp zulüm edecek. İkinci topar hayfi Peygamberimizin peyda bolar diyen ikinci topar hayfi ümmetin içinden diye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geyniligi yalanaç diye. Geyniligi yalanaç meylettiren meyleden zenanlardır. Geyniligi yalanaç. Şu açık söz Müslüman da onlar. Kasiyatun ariyatun. Geyniligi üstünde eşik var mı? Var. Ama şol bir vaktin özünde yalanaç. Yani ol geyin eşiği onun avratını örtmeye. Şeyle var Müslüman zenanlar var şu vatka şul hadiste değil şey alakka geyniligi. Geyniligi yalanaç. Geyiniptir ama nem örtmelerini örtmeye. Peygamberimiz şöyle kasiyatun ariyat. Geyniligi yalanaç diye. Meylettiren, meyleden zenanlardır. Seyrediyen, yankıdışımda eşiği var ama hem yer bilirip dur. Anırsı verse tungarıp dur. Örtülmelerini örtmendir. Saç açık dur, döş açık dur. Bütün bedeninin ağzaları yeke sanap durmak gerek değil. Hemmesi görünüp dur. Yani üstüne şeyle bir eşik giyip dur, şöyle eşik çıkarsan hem giydirsen hem tapavut etmeye, hem bedenin tutuşluğunu, boyu, sirati, figurası hem de bilirip dur. Var mı şeyle insanlar şu ümmetin içinden peyda oldu mu? Çıktı mı? Çıktı. Hatta Mekke müşriklerinin, kafirlerin ayarları hem bulun giyinişi alakka giyilmeyedi. Ama giyinensak da bizim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in haber verişi alakka ki şu haber vermeklerinin özü hem bir mucize. Peygamberimizin dişi alakka bizim içimizden çıkmış olur. Ve giyinensam şu da orada beter köp çıktı. Gözümüzle görüp otuyoruz. Özüne Müslüman diye, kurulasyon ben Müslüman diye, Peygamberimiz gavuriyan diye, Kur'an'a iman ettim, ahirete iman ettim diye, ben Türkmen diye, ama giyinişine seyrediyem. Ol yollan çıkan kafir denenleri alakka. Belki onun niyeti ol del. Ağlanıp, bilmeyen, düşünmeyen ediye, moda deyip ediye, yeni bir zat deyip ediye, ama daş sıfatı şolura men zat dur. Neyme? Kasiyatun ariyat. Geyniligi yalanaç. Ne şol hili geyniyen Müslüman kıyıdlar, Türkmen kıyıdlar, gelinler, ne Peygamberimiz hud sizin şu bolup görüşünüz vardı 1400 yıl bundan ön hadiste aydık koyuptur. Size deyiptir neyme şol hili geyniyenlere geyniligi yalanaç deyiptir. Cinsili, futbol kolu, ya olmasa yankı yalakka ayağının yarısı açık eşikleri geyerler, kıyıska, dar, şuna menzeş. Hatta Türkmen köyüne geyayenler hem dar giyse hem meğer töngörüp dur, çişip dur, bildirip dur, bu da geyniligi yalanaç. Erkeklerin ünsünü çekip dur, geyniligi yalanaç ol. Peygamberimiz neyme şeydi, haber verip koyuptur. O neyme meylettiren. Yani erkek kişi görse, gözünce şuna meylediye. Çünkü neyme? Allah Teala koyuptur, erkekte şu da neyme? Zinana meylediye, tebigatına bak. Birbirine karşı neyme? Meyil koyuptur. Haçan ne görse, şunu neyme? Şunu meyil ediyor. İslaya şunu. Şuna seyrediyor. Peygamberimiz ne yaptı? Meyil ettiren. Köpüskem neyme maksatlarını giyiniyor şulan? Şeydi, üns çekmek için. Erkeklerin neyme? Ünsünü çekmek için. Görünmek için. Özünü korkazmak için. Bu neyme diye? Meyil eden zinanlardır. Özleri hem şolar erkeklere meyil ediyor.
Allah saklasın. Gynansa mı bizim içimizde şu hili adaylar bolup dur. Ve Peygamberimiz devam ediyor. Kelleleri düyan örküşleri yali tüngörüp duranlar diye. Düyan örkücüne hilek tüngörüp dur, bildirip dur. Kelleler şol hilektir diye. Yani günümüzün dili bilen aytsak pırçoska deyip tüngördük koyarlar, çiğişirip ullokan edip. Ha bir ulu iş bitiren yalak edip kayşarışıp toyda onunla bununla şey deyip çıkkalar. Müslüman falan. Müslümanın asla bu hildat bolmalı değil. Müslüman zinan saçının yekece tarını keseki erkeğe gorkozmalılar. Şoň özü günahkarçylyk. Emma näme çiğişirip ullokan edip tüngördüp beter näme şey deyip ulu iş bitiren yalak edip kayşarışıp çıkkalar. Daşaryk. Keseki erkekler näme ahrem erkekler öňünde. Peygamberimiz näme diýär? Kelleleri duýan örküşleri ýaly tüngörüp duranlar diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeyle bir jikmejik şunu haber var ya 1400 yıl bundan öň ol wagt musulmanlaryň içinde bu hil zatlar ýokdy. Hawa kafir denanlar geýnýär o hili. Emma musulman denanlaryň içinde ýokdy. Emma Peygamber ummatynyň içinden çykar diýdi şolar diýdi. Şu wagtym geýnansam çykdy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýişi alakka. Soňra näme diýdi Peygamberimiz? Olar diýdi cennete girmezler. Cennetin iyisine mi almazlar? Cennete girme anırda dursun ya. Cennetin iyisine mi almazlar diye. Aslında cennetin iyisi diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzak ağırlıktan geliyendir diye. Cennetin iyisi şeyle vur hoş, şeyle vur yakımlı, uzaktan hem gelecek diye insanın burnuna. Emma şol uzaktan hem iyisi gelecek cennetin iyisini şu hili geyniligi yalanaçlar, dar geyýänler, jinsi geyip örtmelerini örtmän şey dip daşaryk çykýanlar, kellesini tüngördüp ýörenler, ýakasyny açyp saçyny selkeledip ýörenler. Peygamberimiz şu iyisini hem almaz diýdi şu denanlar diýdi. Indi şul hadisi musulman zenanlar, şu hili geýnýän musulman gyýdylar, türkmen gyýdylar, gelinler gowy pikirlenmeli. Biz bunu size yamanlyk islap ya bir yigrenmek üçin ya biri yigrendirmek üçin diýilen gatlar däl. Birinjiden şu bizim boynumyzyň borjy. Biz bilýän okan adamlar, talipler, mollalar, ahun şu zatlar aýtmaly. Gatuwarsalaram, halamasalar biz haka aýtmaly. Çünkü bizim boynumyzyň borjy. Kıyamet günü näme biz aýtdyk, näme bilýärdik, biz ýetirdik. Bul bir. İkinci, musulman doğanlar. O hususan şol hili geýnýän musulman uýalarymyz, jiglerimiz, türkmen gyýdylary. Bu söz men sözüm däl. Ya bir plan ahunyň sözü däl, plan alymyň, plan şeýhiň sözü däl. Kimiň sözü? Alemleriň Rabbi bolan Allah Taala saýlan peýgamber, kıyamet peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aýdan sözleri. Bu hadis nerede geçiyor? Sahih Müslim'de geçiyor. Sahih Müslim demek näme musulman doğanlar bilýäňizmi? Sahih Müslim'de okulan hadisler we ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ağzından çıkan ýalak. Aýry şu görnüşde geýnýän musulman türkmen gyýdylary. Eger Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizin öňünizde durup, ey musulman gyýdy, ey türkmen, ey ümmetim, sen şeýdip dar geýme, ýarym ýalanaç geýme, geýniligi ýalanaç geýme, geýniligi ýalanaç bolma diýse näme diýerdiňiz, näme jogap bererdiňiz? Men inanýan elbetde şular näme diýerdi? Hawa diýerdi, bolýa diýerdi, etçekal diýerdi. Onda eger musulman bolsak, ha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ağzından eşitdik, ha ana şu Peygamberiň aýdyny bize kitap arkaly bize ýetirilipdir, ikisen bir zat musulman doganlar. Uyalarımız, jiglerimiz, şu hili geýnýänler, ýarym ýalanaç geýnýänler, biz aýyplap, garalap, ýigrenmek üçin diýemizok, gowluk islap diýäs. Ene edil şu menden eşitdiňiz ýa plan ahynyň eşitdiňiz däl şol. Edil Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden eşitdiň ýalak diýip kabul ediň. Peygamberiň hadisi şol. Şunu gowy oýlanyň. Peygamberimiz bize äga edýär, ümmetin aýallaryna äga edýär, geýniligi ýalanaç bolmaň. Başga ol ahlaksız ayallar ýalakka erkeklere meýledip, her hilek geýnip erkeklerim özüne meýletdirip ol hili bolmaň diýe. Kelläňizi tüňördyp ýörmäň diýe. Uns çekip. Onda näme? Musulman gyýdy şu zatlary eşitip
Musulman gelin şu zatları öwret almaly. 2 günlük dünýä. Awadanna bu ýysan päder eýdip gezersin. Yüzündeki çıka durtuk çıksa sen yüzün görür yalak olmaya. Sana awadanlygy beren, saglygy beren Allah. Kıyamet günüm hasap bermeli. Dünýä diýeniňe ha diýman geçip gidýär. 2 günlük ojuk-bujuk oňa-muňa eşige oňa-muňa allanyp her hilek sıpatdan sıpata girmeli däl. Allah'ın buyruğunu, Peygamberiň buyruğunu unutmaly däl. Öz däwiňi, desturuny, ýoluny, ýörelgäňi, türkmençiligi unutmaly däl. Bir ýurda baranda başga bir türlü, ýene başga ýerden başga türlü bolup sıpatdan sıpata haldan hala girip görmeli däl. Bul musulmana gelişmeýär, türkmene gelişmeýär. Ve musulman doganlar şun içine, şul aýdylanlaryň içine ýene de internetde her hilek suratyny goýýan gyýlaram girýär şun içine. Her hilekke yarım belaňa suratlaryny goýýan gyýlaram şun içine girýär. Näme her hilek bolup surat düşüp, bolam Instagramda ya başga ýerde paýlaşýarlar. Şu dina utançsyzlyk, haýatsyzlyk, ýa-ni geýniligi ýalaňaç diýeni meýleden meýletdirenýär. Goýýan näme şonu özüne laýyk goýsunlar diýip bir 5 manatlyk bir şeýle bir bigadar zatlar üçin maskara bolup şuňal zatlar edýärler. Şu dina şul hadisiň içine aýdylanyň içine girýär. Şul hadisde aýdylan zadyň içine girýär. Meýleden meýletdiren internetde goýýar. Özüm meýledýär, görsinler şonu diýip görüp şoňa bir zat ýazsalar, şeýdip laýyk zat goýsalar begenýär, uly şu tirenýärler. Asliýetinde bir nadanlyk we akmaklyk. Musulman zenana Türkmen gyzyna hiç gelişmeýän zat.